Geliniňiz bilen nädip tanışdyňyz? Iň köp gelen soralyň birisi. Gelinim bilen hem yaş döwri. Ha. Toyda görüşdük. Men kizize oglanım bir 8-nji, 9-njy klasym. Şondan görüşüp birek bereli. Olan men ogardym, men hem onu ogardym. Şeýde o wagtlar telefon zat ýokdy. Ha. Bir şeýle daşyndan teresleňem süwdany ally. Ha, onuň şeýdip görüşdük. Soň 2004-nji ýylda enem atam gudoçluk etdi, şöýle öýlendim. Şoňa Hudaýa şükür ýaşap ber. 2 san çağa amma 16 ýyl awa. Bir oğlum bir gyzyňma? Bir gyzym bir oğlum. Gyzym uly. Ha, beýdi baýdyan. Ha, men gyzym. Ki aýty uly boldy jona aýdýan. Bir gyzym bir oğlum. Hemen enli koýunca. Aw gyzym öýleme 8-nji klas. Töweleme. No herkim Käwa jigiňmi zat diýen horaýalar. Ýanymda görýärler-de jigiňmi bu ýaman meňdeştaň diýip. Men gyzym diýen ol geň görýänler bar eken. Be.